Türkmenistan'dan alternativ habarlar neşri yurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän döwri ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp dilekçilik edýän adamlaryň köpelendigine ünsü çekip ýürite makala çap etdi. Soňky 2 aýyň dowamında Türkmenistana sapar edýän adamlar berkarar döwletiň bagtyarlyk zamanasy diýilip häsiýetlendirilýän ýurdun gumanitar betbagçylygyň bäri ýanyndadygyny aýdýarlar. 7 ýaşyndan çağalar, pensionerler açlyk zerarly adamlaryň öýlerine aýlanyp iýmit şol sanda kartoşka soğun soraýarlar diýip neşir özüniň ýurt içindäki habarçysyna we çeşmesine salgylanyp 8 awgustda habar berdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary hem ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň soňky aýlarda has köp göze dürtülip uğrandygyny aýdyp dilekçilik edýän adamlara bazarlarda, etrapçylaryň arasyndaky köçelerde, şäheriň ýanyç guýulýan stansiýalarynyň gireliklerinde we çykalgalarynda hemde köp gatly jaýlaryň öňünde duş gelse bolýandygyny belleýärler. Türkmenistanda bolup geçýän wakalar we täzelikler bilen ýakynan gyzyklanýan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew dilekçilik edýän adamlaryň arasynda maýyplyk arabasyndaky mümkinçiligi çäkli adamlaryň, ýaş ýetginjekleriň, çağalaryň, erkek adamlaryň bardygyny ýöne soňky döwürde gartaşan aýallaryň has köp göze iýilýändigini we olaryň gapylary kakyp öýlere aýlanýandygyny belleýär. Görüngde de şol adamlaryň bir ýagy büpek giymeýärligini görýäňde bir horoşa giyinen aýal maskallar özlerim bir etgan çekilen ýaşlaryň bir orta arap bilen daşyndan seredende 70'e zada baran aýal maskalar diýip Bugaýew gurrun berdi. Aýdylmagyna görä mundan ozalky ýyllarda dilekçiler ýaşaýjylardan köplenç pul soran bolsa, indi berilýän azy harytlary, geyim gejimleri hem minnetdarlyk bilen kabul edýärler. Bu bolsa adamlaryň indi ýeri çörek tapmayandygyny görkezýär diýip Bugaýew aýdýar. Paýtagtyň durly künjeginde dilekçilik edýän adamlaryň köpelmegi bilen türkmen häkimetleriniň olara garşy görýän çäreleri hem barha güýçlenýär. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň düzümine degişli edaralaryň işgärleri dilekçilere köplenç rehimsizlik bilen daraýarlar. Olary kemsidici sözler aýdyp açlykdan öljek bolsalar-da başga ýerde ölmegi maslahat berýärler. İslam paritde işgärleri haýdak gelip, ýan koglanyň goltugundan tutup, olam agyr uğrary, şoly sürep diýen paritde maşyna tarap alyp uğradylar. Olam men elsenem ok, men dilek edemok adamlaryň özi rehim şepagat edip berýär. Men näme açlygymdan ölmedim, işleýän ýerim ýok, howflarym ýok. Howflarym şu ýylgyny bir ýagdaýyny düşündirjek bolýar, aglandylar bolýar. Şol İslam paritde işgäri. Aç ölýänim bolsaň, ýeriňi serip işte oraklarda görünme. Gümünçe kadar mena paritde ölümlerinde sen birinci gerekde ele düşün. Hem bilen başga sebepler diýip, çeýip şonu zorlap ýeňsesinden tutuldy. Diýip Bugaýew 9 awgustda Mir Badarynyň Günnor derwezesiniň golaýynda şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Belläp geçsek, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksinde jemgyýetçilik ýerlerinde seriýazdançylyk ýa-da gedaýçylyk bilen meşgullanylmagy gadagyn edilip, munyň duýduruş berilmegine ýa-da 24 saatdan 36 saata çenli möhlete jemgyýetçilik işleriniň berilmegine eltýändigi aýdylýar. Eger bu ýagdaý 1 ýylyň dowamyna gaýtalansa, onu 15 giýje günniňde çenli möhlete administrativ taýdan tutsok edilmegine eltýändigi bellenilýär. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýurtda dilekçilige garşy kanun esasynda görüş alınıp barylsa-da, olaryň näme sebäpden bu işe baş şoşýandygyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini öwrenmek we maddi üpçünçligi bolmadyk adamlara sosial goldaw bermegiň göz öňünde tutulmandygyny aýdýar. Türkmenistan häzirki döwür ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Türkmen häkimetleri ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlary inkar edip ýa-da tasdiklap çykyş etmeýärler. Ýurdun media serişdelerinde bolsa halkyň bagtly, bol elin durmuşda ýaşaýandygy barada reportajlar görkezilýär.